Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormat radio dinleyijiler, Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň nowatdaky sanyny garaşsyzlygyň türkmen migrantlarynyň durmuşyna ýetiren täsirini öňüp durýar. İlki bilenside Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasynda türkmen migrantlary we garaşsyzlyk bayramy atly halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin açylan forma käbir dinleyijilerimizin galyran tesirlerini eşdirýär. Berdim Muhammed Nevrasoýuz diýen bir dinlejimiz ýurt garaşsyz bolmady, korrupsiýa garaşsyz boldy, edenetlilik başlady, gowdurmuş bardy, onu weýran etmäge başladylar. Elita hüjüm etdi rejim, özünden gorkdy. Owrular garaşsyz bolan soň türkmen elita we intelligensiýa migrasiýa mejbur galdy. Ine saňa garaşsyzlyk we migrantlaryň siwiýady, ýagny arabalanşygy, azatlyk sagjy bol, gaty ýerlikli tema barmak bassyňyz, berekella diýip öz pikirini beýan edipdir. Cennet Aknur Türkiýe diýen ýene bir dinleýiji, migrantlar üçin gowy bolan zat ýok. Diňe günümüz günmegünden kynlaşýar diýmesek, bayram bellemek nirde? Hak hukumumyzyň ýok ýerine nähili bayram, nähili toý bolsun? Ýetiren täsiri barada aýtsak, türkmen migrasiýa gullugy barha zawunlaşdy. Iliň öňünde özüne konsullyp gelip beren adamlaň ulumsuluğundan ýanyna bararlyk ýok. Ne bizi iyi diyen we ne de bizim aladamız ediyen we bizim garaşsızlıktan garaşanymız bu dälli diýip öz pikirini beýan edipdir. Ataş Türkmen diýen ýene bir dinlejim Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasynda açylan türkmen migrantlary we garaşsyzlyk atly forma şeýle tesir alypdyr. Hakykata aýtsam, watanymyz söýýän adamdyr. Döwlet bayramlaryny ýurdumda çağalarymyň ýanyna gutlasadym käşke. Emma mümkinçilik ýok. Çağalarıma geljekde oňat durmuşda ýaşamaklary üçin ýat ülkelerde nähili erwet şert bolsa-da işlemäge mejburdur. Garaşsyzlyk bayramymyz Türkiýe guruluşyklaryna eňimizde sement gum daşamak bilen geçdi. Ýene de watanymyň garaşsyzlyk bayramy gutly mübarek bolsun. Söýýän seni watanym. Dady ady atly ýene bir dinlejim. Inni 5000 adam goýun boldu-da 5 sany näwelli sebäpden gaçyp giden migrantlar akylly bolurda. Başyňyzdan açsyn. Täret edip bilmeseňiz hem iýlen görüň diýip öz garaşyny ýazypdyr. Muňa jogap hökümünde haýyrsyz diýen bir dinlejim şeýle tesir ýalypdyr. Hey dady saňa diýen, biz birinjiden 5 sany däller, 5 million ýeteň dogry bolardy. Bizem adam ýaly gören bolsalardy, çağalarymyza da pullu adamlaryň hataryna deň bakyp bilen bolsadyk, bu ýerlerde kynçylyk çekmäge razy bolmazdyk. Biz gudurap gelmedik. Aklyňa aýlanyp pikirini gowja jemle de soň ýaz akıllym bolýamy. Hormat radio dinleyijiler, Anhasyz Azatlyk radiosynyň azatkabarnokot.org internet sahypasynda türkmen migrantlary we garaşsyzlyk atly forma halk köpçüliginiň tesirler görünüşünde beýan eden garaşlary bilen tanyş bolunuz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky temasy
türkmen migrantlary we garaşsylyk. Gepleşigimiziň myhmany Kanadada ýaşaýan türkmen migrantlardan Rahman aga. Rahman aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Salamu aleykum. Şu Garaşsylyk bayramı barada şu geçirýän söhbetimiz rahmetli olur dep biziň pikirimiz. Sag bolun Rahman aga. Ine sizem ençe ýyldan bäri daşary ýurtda migrant bolup ýaşaýan türkmenliň biri. Şu ödüňiz ýaly daşary ýurtlarda ençe ýyldan bäri ýaşap gören türkmen migrantlar garaşsylygy nähil belleýärler? Belleýäňizmi? Olar bilen bir zady belleşmeli. Ýa-ni şu Türkmenistanyň garaşsylyk almagy bir Türkmen halkynyň öňe gitmegine, dünýäde bir awraýyny götürmekde uly orun tutar diýip ýa-ni başda şeýle düşünje boldy adamlarda. Ýöne edil häzir şu garaşsylyk bayramyny daşary ýurtdakylar kim belleýän? Ben özüme Türkmenistanyň şu ýagdaýyna şol bayramçylygy bellemek bir yerlikli diýip düşünýärem. Rahman aga, şu ýagdaý diýeňizde nämen gözüňizde tutýaňyz? Gözüňde tutýanlarym halkyň sosial tarapyndan, medisina tarapyndan üçünçülüğünün dolu yetmezçiligi, Türkmen halkyna eýetçilik edilmediligi, bu garaşsylyk bayramı benim pikirimçe belli adamları garaşsyz etdi. Halka hiç biri öz dahlini bermeýär. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky temasy türkmen migrantlary we garaşsylyk. Gepleşigimiziň myhmany Kanadada ýaşaýan türkmen migrantlardan Rahman aga. Rahman aga, onda şu Türkmenistanyň bir garaşsylykdan näme garaşýardy? Garaşsylyk almak bilen türkmen halky näme garaşýardy? Olar öden bolçuluk, agryberçilik, ýurt içinde olar köy SSR döwründe ýaşaýystanam ýokary belende galmak şeýle düşünjeleri wady halkyň. Emma hemme zat tersine urilip oturdy. Rahman aga, söhbetleşik üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Çöller bolýar gül-gülistan. Ya can berday can aldığım, ýurtda gezýär halklar mestan. Türkmenistan, Türkmenistan. Güneşin nurundan nurana, ülkem mehribandır cana. Aydım gana, onu düzeyiringen desan. Türkmenistan, Türkmenistan. Türkmenistan, Türkmenistan. Yüzümüzden ey ceyhun aşar, murgap bilen sesin koşar. Barağımda suğun coşar, çaylar akılı geryer her yan. Türkmenistan, Türkmenistan. Barağımda suğun coşar, çaylar akılı geryer her yan. Türkmenistan, Türkmenistan. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.